Salam, bugün kvadrat kökte soru çözdük 2 bilen devam edýäs. Sorularımız var, şoldan ýetip çözdüýäs. Indi sorumyzda näme çözdüler? 2 tane kvadrat kök daşynda içinde de kökler var. Şunu 2 tane kvadrat kök bilen säpäpli ikisini şeýip ýazyp bilýäs. Şu şekilde. Şöyle. Kök 7 ayırmak kök 2 köpetmek kök 7 koşmak kök 2 görnüşinde ýazyp bilýäs. Çünkü indi bunam şu demek şöyle ýagdaý bolanda şu birinci köpeltýärdik 7 ayırmak ikinci köpeltsek 2. Bular näme çykar? Göni kök 5 bolar. Çünkü devam edelim. Aşağıdaki soru bilen. Berde näme etmeli? Çatyrlykny köpeltmeli. Şunu kök 6 koşmak kök 2 köpeltmeli. Hem aşağıny hem ýokarsyny. Buna kök 6 ayırmak kök 2 köpelýär. Çünkü hem aşağıny hem ýokaryny. Çünkü devam edelim. Şunu ýokary köpeldiğimizde 4 köpeltmek ýagyň içinde kök 6 koşmak kök 2 koşmak. Şunu ýokary köpeldiğimizde 4 köpeltmek kök 6 ayırmak kök 2. Maýdalogy näme bolar? 2 tane maýdalogy meňdeş. Bunu 6 ayırmak 2 olar maýdalogy. 6 ayırmak 2. Şimdi şu 4'ümüzü ýagyň içine köpelleri şeýle köpelsek 4 kök 6 koşmak 4 kök 2 koşmak 4 kök 6 ayırmak 4 kök 2 maýdalogyda näçe var? 6'dan 2'ne 4. Şimdi şu daýrada şular aýyrlar. Meňde şu alamatlaryň tapawutly bolan täpli. Bular goşulyp näçe bolar? 8 kök 6. 8 kök 6 katnaşan 4. 4 denem 8 ýa-da gün 2 kök 6 bolýar. 8 4'ü berämeli çünkü. Dowam edelim. Bunda per maýdalogy deň bolan täpli gün aşağı kök 5 ýazyp bilýän güni ýokary 30 ayırmak 15 koşmak 3 kök 5 gün ýadaýyn. Indi ýokary näçe bolar? 15 katnaşan kök 5 koşmak 3 kök 5. Indi şu taýda maýdalogyny kök 5 köpeldiýän. Näme üçin kök 5 köpeldiýän şunu? Aşagdan kökü ayırmak üçin. Hem ýokary hem aşağı. Ýokary köpeltsem näme bolar? 15 kök 5 katnaşan aşağıdan kök 5 köpeltsek kök 25 bolýar, ondan 5 çykýar. 5 edýär. Goşmak 3 kök 5. Indi şularym gysgalýar, şu taýda 3 galýar. 3 kök 5 goşmak 3 kök 5. Kökleri meňdeş bolan täpli, goşup bilýär 6 kök 5 bolýar. Dowam edelim. Sorumy näme etdiler? 15'i ýönüke dağıtsak, 15 diýmek 3 köpeltmek 5 diýmek. Hemme ýönüke dağıtyl bu. 42-nji taýda dağıtyp göreýäli. 2 ýa-da 21, 2 ýa-da 3 bölme 3'ü berili. 7 ýa-da 1. Onda 2 köpeltmek 3 köpeltmek 7 diýmek. Indi 70 hem 2 köpeltmek 5 köpeltmek 7 diýmek. Yani ýönüke dağıtyp görýän. Indi serdim. Şurada 2 tane 3 var. 3'ün kvadraty bolarmy? Ondan sonra 2 denem 2 sanat var. 2'nin kvadraty köpeltmek. 5 denem 2 sanat var. 5'in kvadraty. 7'nin 2 sanat var. 7'nin kvadraty bolýar. Indi şu kvadratdan aýyp çykaraýmaly kvadrat kök bilen aýrylyk iter 3 köpeltmek 2 köpeltmek 5 köpeltmek 7. Näçe bolar? 2 6 6 verşim 30 30'a köpeltsek 210 bolar. Çünkü 35 70 210 doğru. Numa göre sorumuzda şunu şeýip ýazsak 144 katnaşan 100 goşmak bulam 9 katnaşan 100 maýdalogyda 64 katnaşan 100 goşmak 1 katnaşan 100. Indi 144'te näme çyky? 12. 12 katnaşan 10 goşmak 9'dan 3 çyky 3 katnaşan 10 100'den 10 çykýardy. Katnaşan 8 katnaşan 10 goşmak 1 katnaşan 10. Indi dowam edelim. Maýdalogy deň ýokarly goşýar. 15 katnaşan 10 bölmek 9 katnaşan 10. Indi ýokarky düşürýär. 15 katnaşan 10 köpeltmek 10 katnaşan 9. Yani näme diýerik? Bölmekde birincini ýazyp, ýokarkyny ýazyp, ikincini tertip edýärik.
Şimdi 10'dan kıyskalar 1. Bunlara 3'e böltek. Bu 5. Bunu 3'e böltek 3. 3'ten 5 böyle. Devam edelim. Şimdi sorularımız var. Şimdi sorumuzda kök 2'nin yan içine kapatacağız şöyle. Şöyle kök 3'ün yan içine kapatalım. Ne var birinci? Kök 16 oldu oradan. Kök 2'nin kök 8'e kapatalım. Koşmak. Kök 2'nin kök 8'e kapatalım. Kökün içinde 4. Koşmak edelim. Kök 3'ü kök 20'ye kapatalım. Kök 81 olur. Koşmak. Kök 3'ü kök ayırmak şuradaydı ayırmak. Kök 12'ye kapatalım. Kök 36 olur. Şimdi 16'dan 4 çıkıyor. 4'ten 2 çıkıyor. 81'den 9 çıkıyordu. Ayırmak 36'dan 6 çıkıyor. Şimdi ikisini koşuyat 6, 15. 15'ten 6'dan ayırtak. Ne olur? 9 olur. Şimdi berde 40 yaş ne demek? 40 yaş şökiyat bilet. 9 kapatmak ne açar? 5. Koşmak 20'ni 4 kapatmak 5. Ayırmam kök 5. Katlaşan 120'yi ne yapacağız? 25 kapatmak 5. Minus 10'a bulam. 80'im 16 kapatmak 5 demek. Devam edelim işte aynen. 9'da ne mi çıkar? Durumu soru 3 kök 5. Koşmak 4'ten 2 çıkar. 2 kök 5. Ayırmam kök 5. Katlaşan 25'te ne mi çıkar? 5 kök 5. Minus 4 kök 5. Şimdi berdek 3'e 2'nin koşacak ne açı 5. 5'ten 1 ayır 4. Yukarı 4 kök 5 oluyor. İşte 1 var demek. Katlaşan 5'ten 4 ayırtak 1. Yani kök 5'in ödü. Kök 5'ten kıyız kalet cevap 4'den oluyor. Bu teoremde ne işlemeli? Çatırması yani birinin çatırması buna 3 koşmak 2 kök 2'ye köpeldiyiz. Hem aşağını hem yukarını hem yukarını. Buna 3 koşmak 2 kök 2'ye köpeldiyiz. Şimdi şöyle uzarak durucu sıralayı. Aşağı neye çalışın aşağı? Maydır ucu. Başlangıçta minus sonunu ayırmak olmalı. Köpeldiğimizde ne olmalı? 9. 9 ayırmak. Yani şunu köpeldiyiz. Bunun köpeldeymeli. Bulam. Bulam 8 olur. 2 kök 2 kök köpeldiyiz. Yukarıda 3 ayırmak 2 kök 2'yi ayırmak deyip yayın içinde yataylı. 3 koşmak 2 kök 2'yini. Maydanoozda 1 olur. 1 olur. Yukarıda 3 ayırmak 2 kök 2'yi ayırmak 3 ayırmak 2 kök 2. İşte 3'ler kıyskalar minus kök minus kök minus 4 kök 2 olur. Aşağıda da 1 denktir. Minus 4 kök 2'nin ödü olur. 1'e batar. Şimdi şu sorumuzda şey demek 2 kapatmak kök 3 katlaşan kök 2 demek şu. Koşmak bulam. Ne mi demek? 3 kök 2 katlaşan kök 3 demek. Şimdi ilki ne demek? Köklerindeki kökler ayırsanım oluyor ya da maydanoz denler. Kökler ayrı şuradaydı. Bunu kök kapatsak buna kök 3'e kapatacağız. Aşağı 2 olur, yukarı ne olur? 2 kök 6 olur. Kök 2'nin kök 3'e kapatsak koşmak. Bu tabi 3 olur. Aşağı maydanozu yukarı 3 kök 6. Şimdi maydanoz denleri. Bunu 3'e kapatırım bunu 2. 6 elini tek. Aşağı 6 olur. Yukarı 6 kök 6'yı koşmak 6 kök 6 olur. Dendir. Yukarı ne açı olur? 12 kök 6 katlaşan 6'dan olan bunlar kıyız kalsa 2 kök 6'a denk olur. Dinlenmek için kök kök tabi